Gepleşigimiziň bu gezekki sanynda türkmen bagşyçylyk sungaty barada, halypa-şägirtlik ýoly barada gyzykly aýdym-saz söhbetdeşligimizi size ýetireris. Gepleşigimiziň bu günki sany Aşgabat şäher häkimliginiň Bagt köşgi toý dabaralary merkezi, şeýle hem Miras teleýaýlymy bilen bilelikde taýýarlan gyzykly aýdym-saz söhbetdeşligimizi size ýetireris. Gepleşigimiziň bu günki myhmany bilen sizi tanyş edeýin, Mary welaýatynyň Mary etrabynyň Medeniýet bölüminiň Bagşylar öýüniň bagşysy Maksat Ataýew myhmançylykda. Maksat, gepleşigimizde sizi hoş gördük. Maksat, gepleşigimiziň başynda bir sungat ýoluna gelşiňiz barada, ilkinji halypalaryňyz barada söhbetdeşligimizi dowam edäýeliň. Çagalygymdan ýedi-sekiz ýaşlarymda şol aýdym-saza bolan höwes döräp başlady. Öz ilkinji halypam maňa dutar tutmany elime berip kakdyryp öwreden öz daýym Akmuhammet Annamyradowdan ilkinji dutaryň inçe tälimlerini öwrenip başladym. Soň çagalar sungat mekdebinde dowam etdirdim. Bilimimi artdyryp, paýtagtymyzda ýerleşýän Maýa Kulyýewa adyndaky Türkmen milli konserwatoriýasynda talyp bolmak bagty miýesser etdi. Bagşyçylyk ugry boýunça bilim aldym. Halypalardan Türkmenistanyň halk bagşysy Oraznepes Döwletnazarowdan aýdym aýtmagyň ýollaryny, Türkmenistanyň halk artisti Ýolaman Nurymowdan dutarda saz çalmagyň inçe tärimlerini ele alyp öwrendim. Şu güne çenli hem halypa-şägirtlik ýoly bilen okuwçylarymyza halypalardan öwrenen aýdym-sazyň inçe tilsimlerini geçirip gelýäs, öwredýäs. Ýurdumyzdaky toý-dabaralarda, geçirilýän döwlet çärelerinde çykyş edip gelýäs. Sag boluň Maksat, sungat ýoluna gelşiňiz barada, bir ilkinji halypalaryňyz barada bir ajaýyp gürrüňleriňizi berdiňiz. Gepleşigimiň şu ýerinde mümkin bolsa bir siziň ýerine ýetirmegiňizde halypalardan öwrenen bir ajaýyp türkmen halk aýdymlary diňlesek, soň gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edibereris. Ýa Ýaradan, ýa Ýaradan bir arzym bar alma. Ýa Ýaradan bir arzym bar alma, Öz bendäňi akyl-huşdan aýyrma, Istegil myradym bergin goluma, Biwagt bendäňi ýaşdan aýyrma. Aw arslan geler gara dagy penalap, Müňkür geler mydam lebini ýalap, Ajal geler harydyny kowalap, Adamzady ýan ýoldaşdan aýyrma. Aw ýa serinde söhbet bolmaz, saz bolmaz, Müň gezeseň garry arwah gyz bolmaz. Aw gyşyň gyş bolmagan, ýazyň ýaz bolmaz, Gyzyl güller üçin gyşdan aýyrma. Magtymguly meni jyda eýlediň Magtymguly meni jyda eýlediň Ilimden aýyrdyň geda eýlediň Aşyklaň derdine jepa eýlediň Meňli atly hak syrdaşdan aýyrma. Aw aşyklyň derdine jepa eýlediň, Aşyklyň derdine jepa eýlediň, Meňli atly hak syrdaşdan aýyrma, Sülük deý barmakdan işden aýyrma. Aý heý. Ýa Ýaradan eý Kadyr Gudratly Jepbar. Ýa Ýaradan eý Kadyr Gudratly Jepbar. Armana goýmagyn ýadyryň jelawlyn. A nebsimiň raýynda keremli Gapbar, Permana goýmagyn ýadyryň jelawlyn. Tenim dertli kylma, ölümli gallaç, Köňlümni giňet goýma ady ýalaňaç. Zalyma duş etme namarda mätäç, Gam mende goýma ol ýazylan jelal. Aw, saklagyn gaýgydan, gamdan eý, mähnetden. Ah, ýar eý! Haly kylmaý eý, dünýälikden, döwletden. Namut etme ýa şepagatdan, rehmetden, Dermanyny goýmagyn ýazylan jelal. Eý ýa Kadyr senden gudratly kim bar? Eý ýa Kadyr senden gudratly kim bar? Keremiň güýçlüdir günähimiz ýar. Ah bir zalym bolanda eýläp giriftar, Haýrana goýmagyn ýazylan jelal. Magtymguly şerhem bolsa şanynda, Haýra döner eý arman goýma janymda. Aw owal-ahyr dost-duşmanyň ýanynda, Şermende goýmagyn ýazylan jelal. Aw owal-ahyr, owal-ahyr dost-duşmanyň ýanynda, Şermende goýmagyn ýazylan jelal. Sag boluň Maksat aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin sesiňiz mundan beýläkde belentde ýaňlanmagyny arzuw edýäris. Maksat türkmen bagşylyk ýoly dürli şahalara dürli ýollara bölünýär. Olardan Ahal ýoly, Damana ýoly, Salyr-Saryk ýoly, Ýomut-Gökleň ýoly, Ärsary ýoly, Çowdur ýoly ýaly dürli ýollara bölünýär. Her ýoluňam bir öz ýoluny, yzyny goýup giden halypalary bar. Şular dogrusynda gepleşigimizi dowam edäýliň. Dogry belläp geçýän kerwen türkmen bagşyçylyk sungatymyzda dürli-dürli ýollara bölünýär. Olardan Ahal ýolunda beýik-beýik ussat halypalar Sahy Jepbarow, Oraz Ylýasow, Mäne Garaýew, Damana ýolunda. Baýramdurdy Garaýew, Saryhan Sapaýew, Ýomut Gökleň ýolunda agzamyzda Nurberdi Gulow, Guwar Aýjanow, Döwletgeldi Ökdirow halypalary agzamak bolar. Şonuň ýaly-da Salyr Saryk ýolunda-da Nobat bagşy, Ödenyýaz Nobatow, Gurt Ýakubow ýaly halypalary agzap geçsek, şu taýda ýerlik bolarmyka diýýän. Ýomut Gökleň ýolunda-da Daşoguz sebitlerinde Magtymguly Garlyýew, Öre şyh, Palta bagşy ýaly halypalaryň atlaryny agzap geçsek, şu taýda ýerlik bolarmyka diýýän Kerwen. Şonuň ýaly-da şu bagşyçylyk sungatynda bir her kimiň bir özüniň sesine bir oturýan, gelýän aýdymlar bir has ýakyn bolan halypalary bolýar, bir özüne sesine ýakyn boljak. Men hem öz welaýatymyzda Döwlet Ballykow ady bilen tanalýan halypanyň ýolundan aýdym aýtmany özüme ýakyn gördüm. Şoň ýolundanam aýdym aýdyp, toý-dabaralarymyzda, döwlet çärelerimizde, ýurdumyzda geçirilýän baýramçylyklarda aýdymlar bilen çykyş edip, halkymyza hyzmat edip gelýäris. Sag boluň Maksat. Şu gepleşigimiziň şu ýerinde mümkin bolsa bir Döwlet halypanyň aýdymlaryndan bir ýerine ýetirip berseňiz gepleşigimizi soň söhbetdeşlik arkaly dowam edibereris. Bir yşklyja suw eýläp gowul atady bizni. Bir yşklyja suw eýläp gowul atady bizni. Surat edip jan berdiň soňra ýene-de bizni. Hoş wagt edip gezdirdiň ýalan dünýäde bizni. Her işe maýyl etdiň nebsi howada bizni. Kim biler ki neýlärler dar bakyda bizni. Asy bolup gezersen köp güle güle bu dem Azap çekip ýatar sen ýeriň astynda bidem Ýyglaýyň ýeke galsaň kim bolar saňa hemdem Ýer saňa aýdar muny eşit eý gapyl adam Goýmazlar hoş gezmäge ýalan dünýäde bizi. Gel köňül sabr eýlegil, munçaklyga-da düşme, Az bilip kän sözleýip, gamyň çeşmesin içme. Bitap bolup döker men gözýaşym çeşme-çeşme, Ýagşy-ýaman işime ýa biribar garyşma, Günahym güzeşt eýläp ýetir myrada bizni. Magtymguly binowa biçäre Andalyby Bir parça gam döwrany bolmuş onuň nesibi Ýygylsa çäre bolmaz oňa zähriň tebibi Her mejlisde ýat ediňler biz pahyry garyby Ýa ýaranlar ýat ediň haýry dowada bizni. Ýa ýaranlar ýat ediň, ýa ýaranlar şat ediň, Haýry dowada bizni. Günahym güzeşt eýläp ýeter myrada bizni, Hem o dünýe hem bu dünýe goýma uýada bizni. Eý sahylar şat bolar myhman gelende dat eý. Eý sahylar şat bolar myhman gelende geleý. Jahyle ýaraşar geleý oýnat gülende. Eý adam ogly 80 ýaşa baranda geleý, Görseňiz gyzyl gül geleý, solan ýaýladyr. Eý bir niçe adam bar söýer teňňäni geleý, Özüne taý görmän geleý, gezer öňňäni. Eý namysly goç ýigit alsa ýeňňäni geleý, Elmydam agasy geleý, ölen ýaýlydyr. Eý, ýene-de birisi bar derwüşler başy geleý, Bedeni ak bolar geleý, meledir daşy. Eý, şäher naýlyşynda gözüniň ýaşy. Eý, dowzah uçmahyny gören ýaýlydyr. Eý, okap Magtymguly kitabyn açsa geleý, 40 çilten ýygnanyp geleý, şerabyn içse. Aý, mal tapan goç ýigitler ýaýsyn geçse, Eý, elmydama yzy talaň ýaýlydyr. Da-deý, da-da-leý. Da-deý, daý, da-haý. Aw, mal tapan goç ýigitdir ýaşy geçse, Eý, elmydama yzy talaň ýaýlydyr. Maksat akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň goşgulary bagşylyk sungatynda bir örän uly orun eýeleýär. Magtymguly Pyragynyň goşgulary bagşylyk sungatyndaky orny dogrusynda gepleşigimizi dowam edäýeliň. Akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň goşgularyna türkmen bagşyçylyk sungatynda bagşylarymyzyň aýdymyny aýtmadygy ýokmuka diýýän. Onuň Magtymguly atamyzyň öz goşgularynda bir öwüt-ündew beriji türkmen bagşylarymyz milli saz guralymyz bolan dutarda ýerine ýetiripdirler. Menem häzir siziň gepleşigiňize Magtymguly atamyzyň goşgularyndan birnäçe aýdymlary getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Gaflat ýassygynda goýup sen başy Gaflat ýassygynda goýup sen başy Gapyl adamy munça gelip durypdyr. Altyn kapas içinde wagşy jan guşy Her dem perwaz eýläp urnup durypdyr. Ýagşylardan bir nesihat alawer. Ýagşylardan bir nesihat alawer, Gitdi kerwene ýeke galmagyn ýele. Adam ogly her dem häzir bolawer, Nebsi şeýtan eý, saňa sürünip durypdyr. Elwan atlara, elwan atlara, Ýaşyl geýip. Eý, parahat ýatyr sen gorkyňy goýup. Ajal şiriýeý, ajal şiriýeý, Arla penjesin ýaýyp. Baş ujuňa alyp ýerin Oýan Magtymguly, gaflatda ýatma. Oýan Magtymguly, gaflatda ýatma. Mala magrur eý bolup mähnete batma. Ah, öter dünýäm diýip, geçer dünýäm diýip, ömrüňi satma bu nowsanyňa, düýbi görnüp dur. Ah, geçer dünýäm diýip, öter dünýäm diýip, ömrüňi satma bu nowsanyňa, düýbi görnüp dur. Aw adam ogly bilmez. Aw adam ogly bilmez. Gedem gedem nädijek sen. Awliýanyň buýrugyny kylmaý, öz göwnüňe gidijek sen. Aw neden olduň bilbil bary, Unutdyň Perwerdigary, Köňle gelen gerne käram, San ýetmän ezizek sen. Aslyň nedir ýetgin nazar, Tutan işiňden et hezer. Ajal saňa salsa güler, Bir habarmy nädijek sen. Aw dünýäni gyzgyn tutmagyn, Işiň gör bikär ýatmagyn. Magtymguly unutmagyn, Gidejeksin, gidejeksin. Aw unutmagyn, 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 Gidejeksin, gidejeksin. Maksat sag boluň aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin sesiňiz mundan beýläkde belentde ýaňlanmagyny arzuw edýäris. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda bir aýdym-saza, bir sungata bir ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz daşary ýurtlara iş sapary bilen gidende hem ýany bilen medeniýet, sungat işgärlerini alyp gidýär. Şulam bir türkmeniň bir milli aýdym-sazyna bolan uly hormatdan nyşan bolup durýar. Bu ýyl hem şanly Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk baýramyny uly şatlyk-şowhun bilen. belläp geçeris. Bu baýramçylyga şu günlerden medeniýet-sungat işgärleri özüniň täze-täze aýdymlary bilen, täze-täze sazlary bilen bir taýýarlykly barýarlar. Hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz biz medeniýet-sungat işgärleri üçin uly-uly mümkinçilikler döredip berýär. Täjigistan Respublikasynda geçirilen Şaşmakom atly halkara festiwalyna gatnaşdyk. Öz toparymyz bilen şo taýda aýdym-saz sungatlarymyz bilen çykyş etdik. Şo taýda dip hormatly ýerlere mynasyp bolduk. Bu zatlaram Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biz medeniýet, sungat işgärleri üçin edýän aladalarynyň netijesi. Biz festiwalda bolanymyzda şo taýda ussatlyk sapagy diýip, şu öz milli saz gurallarymyz boýunça her ýurduň öz baran bagşy-sazandalarynyň arasynda ýörite bir ussatlyk sapagy geçirildi. Şo taýda-da türkmen bagşyçylyk sungatynyň dürli ýollaryny ýanymyzdaky ýoldaşlarymyz bilen şo taý gatnaşan, festiwala gatnaşan dostluk doganlarymyza görkezdik. Şu taýda-da biziň türkmen bagşyçylyk sungatynyň ýollarynyň köplügini, baýlygyny daşary ýurtdan gelen beýleki sungat işgärler haýran galyp, milli egin-eşiklerimize şeýle bir özleriniň syny oturdy-da. Bu zatlaryň sakasynda Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň medeniýet işgärlerine edýän uly aladalarynyň netijesidir. Şanly Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýuna şu günlerden bizem taýýarlyk görüp, täze-täze aýdymlaryň üstünde işläp ýörüs. Şanly Bitaraplygyň 30 ýyllygyna öz täze aýdymlarymyz bilen sowgatly bararys. Maksat bagşy gepleşigimiziň şu ýerinde bu ýürek buýsanjyňyzy halkymyza ýetiräýeliň. Pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sag bolsunlarymyzy aýdýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun! Il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri elmydam rowaç alsyn! Maksat sag boluň gepleşigimize gelip beren ajaýyp gürrüňleriňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp köp sag boluň sesiňiz mundan beýläkde belentde ýaňlanmagyny arzuw edýäris. Owal başdan Al çirkin dünya Avsalın aldı meni Agyr owadan gyza meňzip, Näzilen aldy meni. Aw dünýä gowul özün öwdi. A tutjak bolsam, öpjek bolsam jan oglan sowdy. Aw ýurtdan aýryp Hywa kowdy, Duz bilen aldy meni. oňat döwrüni. Aw ýat etdirip gürgenini, Boluň alady meni. Weý dadeý. Aw ýat etdir gürgenini, Ýat etdir gürgenini, Bal bilen, näz bilen, duz bilen aldady meni. Şu pursatdan peýdalanyp, bize şular ýaly ajaýyp gepleşikleri döretmäge, halypa-şägirtlik ýoluny ösdürmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň bu gezekki sanynam geçirip gutarýarys. Gepleşigimiziň indiki sanlarynda görüşýänçäk hoş sag boluň!